Bu surat bize Awganistanyň Şebergan şäherine degişli Ýamak Tunaga owasynyň ýaşaýjylaryndan gelip gowuşdy. Türkmenleriň ýaşaýan owasynda mekdebiň açyk kowanyň aşagynda ýerleşýändigini aýdan ýerliler gyşyň sowugynda da, garynda da çağalar okamaga barýarlar diýdiler. Bu görülýän surat mektep synagy geçirilip duran wagty düşürilipdir. Aýdylyşyna görä çağalaryň synaglary gowy geçipdir. Çağalarda höwes bar, okuyup bar, emma mektepleri ýok. Yerli halkyň aýtmagyna görä ençeme ýyldan bäri Türkmenistan biziň ýagdaýymyzdan habarly. Emma Türkmenistanda ýaşaýan millet türkmen däl, ýa-da biz türkmen däl, hiç düşünüp bilmedik, hiç ýyl ýardam berilenok diýip owanyň adamlar pikirlerini aýtdylar. Awganistandaky türkmenleriň ýagdaýlary gün geçdikçe kynlaşýar. Awganistanda bolsa Talibanyň gol astyndaky syýasy ýagdaý öňden bar meseleleriň üstüne esselap minýär. Bu betbagçylygyň tez wagtda soňlanmagy üçin Putiniň gol astyndaky Türkmenistanyň terror rejimi üýtgäp, ýerine täze Türkmenistanyň gurulmagy gerek bolup durýar. Şondan soň Awganistandaky türkmenlere ilkinji ýardam eli uzatyljakdyr.